avtologlar devam ediyor. Nimir hemde Alşibil 2 qadamlı hadirki zaman doğravap to'planan avtologlar qarvi yürüyüşün xatarları ile Maria. Türkmen edermen yürüyte maqsadı toparlarımız bu avtologlarda savaşçın qulluğu eterdenlik bilen alp baryalar. Bayramçılık münasibetle davaralı qarvi yürüyüştün Batayar 80 A qadamlı savaşçın birini tank çenikalar geçiyor. Şeyle hem qarvi yürüyüşün xatarını Titan DS hem de kirpi qadamlı soğutlanan qarvi avtologları devam ediyor. Edil vatandaşlar, ikinci kervanın önünü Tayfun qadamlı köp maqsadlı soğutlanan qarvi avtolog çekiyor. Uğrel qoşunlarının en kuvvetli hem de yukarı savaşçın mümkünçülükli qarvi çenikleri olan kuvvetli T-90 S tankları ikinci kervanın düdümünde yürüyüş devam ediyorlar. Devlet münverinin meydan çatından hadirki zamanın en kamil savaşçın çenikaları olan BMP 2D hem de BMP 3 qadamlı piyade qoşunun savaşçın birini tank ulug'lari geçiyor. Hormatly mehmanlar, yurdumuzda üstünlükli turmuşa geçirilen harbi özgürtmelerin neticesinde raketa ve artilleriya qoşunlarımız kuvvetli çenikalar bilen üpçün edildi. Münverin önünden artilleriya qoşunlarının 2 S1 Gvazdika qadamlı özü hareket ediyen savaş çenikalar geçiyorlar. Şeyle hem davaralı qarvi yürüyüştün Kamaz qadamlı çekici avtologları T-30 görünüşlü topları Türkiye'ye alıp geçiyor. Avtologların üstünlüğü top hatabının şahtı düdüm var ya. Maz qadamlı avtologların binadına oturdulan BM-21A Belgrad qadamlı reaksiya bulgamy. Hem de Tatra qadamlı avtologların binadına oturdulan Smerç qadamlı reaksiya bulgamy. Devlet münverinin meydançatına peyda bolýar. Artilleriya bölümlerinin merdana etkerlerini şokla. Mehriban vatandaşlar, davaralı qarvi yürüyüşün 3. avtologlar kervanının öňüni Titan DS qadamlı soğutlanan qarvi avtolog çekiyor. Onun iyili bilen yurdumuzun yaralı işlerini täze kabul edilen KLTV 181 qadamlı köp maqsadlı savaşçın qarvi avtologları, pesten uçyan uçorları ve dik uçorları, şeyle hem soğutlanan çenikaları xatardan çıkarmağa okuyuplu Zu-23 asman atıcı kuruluşunu Türkiye'ye alıp geçiyor. Şeyle hem qarvi yürüyüştün Bayraktar TB2 qadamlı savaşçın uçormanlı uçyan encami, Falco qadamlı uçormanlı uçyan encami, Sky Striker qadamlı savaşçın uçormanlı uçyan encami, şeyle hem Arbiter 2B ve CW-15D qadamlı uçormanlı uçyan encamları geçiyor. Man qadamlı avtologun üstünlüğü nişanı gönüktürücü kuruluşu bilen yaralı güýçlerimizi täze gelip goşan QW-12 görünüşlü 50 ötörleyen asmanatıcı raketa toplumu geçiyor. Davara meydançatına yaralı güýçlerimizin düdümüne täze kabul edilen Beyben qadamlı hadirki zaman avtologunun binadına ornaştırılan LDC qadamlı radarda terk dolandırışılgamy peyda bolýar. Şeyle hem Land Rover qadamlı qarvi avtologda Rodoşvaz qadamlı aragatlaşık toplumu şeyle hem binadına yürüyte dolandırış ulgamy ornaştırılan Türkmenistan'ın devlet migrasiya qulluğunun Man qadamlı avtologu geçiyor. Qarvi yürüyüşi Man qadamlı avtologun üstünlüğü halat ediş toparı yaralı güýçlerimize täze gelip goşan Svel Pro Space Drone 4 qadamlı uçorman uçyan encamy bilen geçýärler. KS-1A FT 2000
Pechora 2BM hem de FM90 kızımlı häzirki zaman asmana raketi toplarının kerwani davaralı har görüşü devam ediyor. Hormatly bilen terkerde başlaymalı. Mehriban vatandaşlar, häzir mukaddes garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllyk münasibeti geçirilýän davaraly har görüşüň hatarlary bilen Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň karwa awtologları geçip başlaýar. Kerwanyň öňüni serhet goşunlarynyň Kia Keltebe 141 kızımly soğutunun söwüşçüň awtology çekýär. Onuň ýerine Motovezdahot kızımly häzirki zaman motologlar dowam edýär. Şeýle hem serhet goşunlarynyň Toyota Hilux kızımly awtologlary merdana serhetçiler hem de olaryň wepaly ýollaşy bolan Türkmen alabaýlarymyz bilen geçýärler. Döwlet münüriniň meýdançatyna serhet goşunlaryna täze gelip gowşan Keltebe 141 hem de Kobra kızımly döwrawa köp maksatly soğutlaryň söwüşçüň awtologlary geçýär. Harbi yürüyüşün bayramçılık katары bilen serhet goşunlarynyň mantra kızımly awtologyny minamyotlar hem de kirpi kızımly soğutlanan harbi awtologlar geçýär. Hem de Iveka kızımly awtologlar ýurdumyzyň serhet araçayaklaryny gorayan serhetçi harbi gullukçylardan geçýärler. Olaryň binýadyna Simbat raketa uçurmulgomy hem de Arbiter 2B kızımly uçurmany uçýan enjamlar ýerleşdirilen. Davara meydançatından edermen terhetçiler tarafından dolandırılan motologlar mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly toýunyň hormatyna 33 ýazgyny emele getirip geçýärler. Hormatly bilen serkerde başlaýmaz. Mehriban vatandaşlar, davaraly har görüşüň 5-nji kerwanyň öňüni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Iveka M60 kızımly söwüşçüň awtology çekýär. Kerwany Storm Rider hem de Lazar 3 kızımly häzirki zamanyň soğutlanyň söwüşçüň awtologlary dowam edýär. Davaraly ýürüýüşiň 6-njy kerwanyň öňüni Türkmenistanyň içeri işleri daralarynyň Titan DS kızımly soğutlanyň söwüşçüň awtology çekýär. Onuň ýyly bilen Ford Hennessy kızımly awtologlary davaraly har ýürüýüşi dowam edýärler.